Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina ve mevlana Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve ezvacihi ve zürriyetihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar Esselamu aleýkum we rahmatullahi we berekatuh. Baryňyza saglyk, hoşluk we barça işlerde üstünlik dileg etýärin. Musulman doganlar, şu şerif Remezan aýynda tutýan ruzalaryňyz we bitirýän aýry ybadatlaryňyz Huda dergahynda kabul bolsun we Allah tebarek we tagala sizge bu etýän ybadatlaryňyzyň beraberinde känden-kän sewaplary enaýat kylsyn. Urma ussat salamat boluň minnetdar Hak Tagala siz eziziň dogasyny hem kabul etsin eglenmän gelen tulfulara girişäýli. Boljak girişeýli. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmain. Ähli musulman doganlarymy, ahun ulamalary, ussatlary, radio işgärlerini Remezan şerif aýy bilen Tüýs ýürekden gutlaýaryn. Edýän tagat-ybadatlaryňyz, haýry-hasanatlaryňyz, berýän sadakalaryňyz, okaýan Kuran hatymlaryňyz Beýik Allatagalanyň keremi dergähinde kabul bolsun. Indi ejaza berseňiz bir sorag bereýin, gusula wagt bolmasa näme etmeli? Inim haram diýip arazany geçirmelimi ýa-da başga başga çäreleri barmy far arazany geçirmez ýaly? Ikinji soragym, meýit şah ýerlenen halatynda içki çukuryň agzyny basyrmaga gargynyň tapdyrmaýanlygy sebäpli köp ýerlerde oň üstüne agaç goýsaň mikruh diýilýär. Oňa görä jisim bolan Iraniýa şifri bilen içki çukuryň agzyny basyrmaklyk uzur bolan ýagdaýynda dürsmüdir? Üçünji soragym, Ertir namazynyň sünnetini öýde okap, mesjide farz namaz okamaga gelen kişi farz namaza başlanynça wagt bar bolsa, sünnet bilen farz namazyň arasynda kaza namaz okap bilermi? Indiki soragym, altynyň Bir nisabynyň mukdary näçe gram bolýar? Bagzylar 89 gram diýýärler, bagzylar 92 gram diýýärler. Zekat çykarylanda şularyň haýsysyndan haýyrlanmaly? Size hormat goýmak bilen, Türkmenistanyň Etrek etrabyndan, etrabynyň Baýatajy obasyndan Nazargylyç Bälke Nobat ogly. Hoş sag boluň. Hormatly siz ilkinji tulfuny diňledik. Türkmenistanly doganymyz Nazargylyç Pähelkä nobat ogly Türkmenistanyň Etrek etrapynyň Baýat Hajy obasyndan jaň edipdä bäş sorag bilen ýüzlenipdirler indi jogap sizden. Boljak. Bir hormatly doganymyz Nazargylyç Pähelkä Etrek etrapyndan ine birnäçe soragy ara atypdyrlar başky soragyny aýdypdyrlar ki Bir boýuna suwa düşmek lazym bolan adamyň araza tutmaklygy aýa dogry bolýarmy? Hormatly dogan, indi mümkin-de onuň boýnuna öň suwa düşmek boýnuna lazym bolan bolsun. Mümkin-de şo agzy araza wagtynda özi şol suwa düşmekligi boýnuna lazym etsin. Bu ikisiniň ýöne parky bar. Eger öňde onuň şeýle suwa düşmek boýnuna lazym bolguly bolsa, şu halat bilen araza tutsa, araza bolar. Kyýamat gününde oňa sen araz tutmansyň-a diýilmese diýilmez. Ýöne ol arazysyndan artyk bir Allatagalaň beren kän sogaby bar, ol sogap onuň üçin ýöne hasyl bolmaýar. Ýöne arazasy araza bolýar. We kyýamat gününde sen arazaň tutmansyň-a, arazaň ýog-a diýilmeýär-de, emma şol arazasyna bir kän Belgisinden artykmaç Allatagalaň berýän sogaby bardy, şol sogap onuň üçin hasyl bolmaýar. Ýöne eger, agzy arassa wagtynda özi kasdan ämden şeýle suwa düşmek boýnuna lazym eden bolsa, ne fakat onuň arazasy bozulýar, belki onuň boýnuna keffaret hem wajyp bolýar. Onuň hökmi şeýle. We bu hormatly ýene bir soragyny aýdypdyrlar, Ynha, bir kişini dünýeden gaýdanda, onuň gabyrda jaýlananda, Şuň içki çukurynyň agzyna agaç goýmaklyk bi dogry däl, munda mekruh günäkärçilik bar diýilýär. Indi şol agajyň ýerine ýa gargy goýulýar, şu gargyň ýerine aýa iranit goýsaň dogry bolýarmy? Hormatly dogan. Ynha iranitiň indi wujudy nämedendir aňyrda näçe reka dogralýar men o taýyny owadan bilmeýärin. Aýa iranit Şol ýöne birnäçe zatlary garyp-da, şony bir bir zat bilen gysyp-da şeýdip-de ony bejerilýärmi ýa ony oda ýakyp-da şo oduň gyzgyny bilen ony dogralýarmy? Eger ody bişirip. dogralýan bolsa, ony goýmak beýle gabryň agzynda dogry däl. Indi meselem, oda bişirip-de bejerilen daş bar, oda bişirilen daş, şony örmeklik ol Makul dogry däl onda ulkan günäkärçilik bar. Çünki oda ýanan zady, oda bişirilen zady gabryň agzynda goýmak dogry däl, eger gabryň agzynda örjek bolsaň çig kerpiç örmeli. Şon ýalak eger bir iranişi-de ýöne bir mewatlar bilen garyp-da ýöne fişar bilen gysyp-da bejerläýen bolsa oňa ot degrilmedik bolsa onda işgal ýok. Şoňa iranit goýup-da Garygyň ýerine bärsine gum guýup-da, şeýdip-de ony içki çukuryň agzynda ýylan edip goýsaň boljak. Emma ony ot bilen bişirip-de şeýdip ýylan edilýän bolsa, ýok, o-da onda şo bişirgili daş ýanak, onda günäkärçilik bar, ony etmeli däl. We bu hormatly doganymyz Nazargylyç Pähälkä ýene bir soragyny aýdypdyrlar. Bir kişi, meselem, ertir namazda, ertir namazyny öýde okaýar-da, indi şol iki rekatyň sünnetini öýde okaýar-da, Ol bir iki rekagat parzyny mesjitde jemagat bilen okamaklyk üçin mesjide gaýtýar. Bu şonda mesjide irräk gelensoň bir kän adam-da gelmändir. Heniz garaz ýakynlykda tekbirlenip-de jemagat bilen iki rekat parz okaljak däl, belki näçe daýgydan şaýat ony şeýle okaljak. Indi şu jüre bir fasylada indi heniz iki rekagat parzy jemagat bilen okalmaklygyna pursat bar. Şonda aýa şol iki rekagat sünnet bilen iki rekagat parzyň arasynda Birnäçe galan namazlaryny kaza etmekligi ol näjüre bolar? Hormatly dogan, elbetde şol sünnet bilen parzyň arasyny açmasaň gawy. Çünki şu sünnet bir suratda şol parza taby bolýar ki şoň arasyna başga gürrüň başga zat düşmese. Emma başga zat ara düşen suratynda iki rekagat sünnetiň ol iki rekagat parza ýapyşyklygy aýrylýar. Oňa görä gawsa şony ikisiniň arasynda ýöne tesbih sanasaň sanamaly. Ýa bir nefil namaz okysaň okymaly. Emma ol bir galan namazyňy kaza edip ýa beýleki edip on ýaly zat etmeseň ýagşy. Ýöne bir wagt şol iki rekat sünnetiňi okaňdan soňra birnäçe rekatda galan namazymy kaza edeýin diýip ony edeniň bilen-de dogry bolmana duranok. Namazyň dogry, namazyň işgäli ýok, irady ýok. Ýöne bir mukdar şol okan namazyň sünnetligi bir suratda bolýar ki şu parza taby bolan suratynda. Eger parza tabyg bolmasa, onda ol iki rekagat sünnet bolmaýar-da, belki ol iki rekagat nefil aýlanýar. Bes oňa görä şoň arasynda başga namazy şeýle okymasaňam gawy, şol iki rekagat sünnetiň iki rekagat parza kämilden ýapyşyk bolsa, ol söýerli. Ýöne bir wagt ýani iki rekagat sünnet bilen iki rekagat parzyň arasynda birnäçe rekagat galan namazdan kaza edeniň bilen-de namazyň bolýar, namazyň bolmaklygynda gürrüň ýok, namazyň dogry bolýar. We bu hormatly ýene bir soragyny aýdypdyrlar ki, elbetde aýdyşyndan biz bir maksadyna çendan düşünişmedik. Aýdypdyrlar ki, altynyň bir nisaby näçe gran bolýar diýipdir. Birnäçeler 89 gran diýýär, birnäçeler 92 gran diýýär diýipdir. Elbetde bu grandan maksadyna biz düşünmedik. Ýöne eger maksatlary altyndan şu gyzyl bolsa, gyzylyň bir nisaby 20 mysgal bolýar. Gyzylyň bir nisaby 20 mysgal, ýagny 20 mysgaldan ýarym mysgal wajyp bolýar. Şu 20 mysgala ýetse. Emma 20 mysgaldan bäri bolsa, başga-da duran bir puludyr, başga şeýle bir zady ýok bolsa, onda oň boýnuna ynha zekat wajyp bolmaýar o gyzyldan. Emma şu 20 mysgala ýetse, ondan soň 20 mysgalyň ýarym mysalyny, ýagny kyrkdan bir-de, biz 20 mysgaldan ýarym mysgal oň boýnuna wajyp bolýar. Indi eger şu gyzyl bolsa, onuň nisaby 20 mysgal. 20 mysgal gyzyl bir nisap bolýar. 20 mysgal gyzyl bir nisap bolýar we gyzyldan-da, kümüşden-de kyrkdan bir zekat bermeli bolýar. Ýagny şu näçe bolsa şoň kyrkdan birini zekat adyna bermeli bolýar. We iň bäri şo gyzyldan zekat düşýän mukdary-da bir nisap bolýar. Ol-da 20 mysgal. Şu 20 mysgala ýetse, şondan hä zekat wajyp bolýar. Onuň-da ynha hökmi şeýle. Salamat bol hormatly ussat minnetdar inşallah bir doganymyz hem öz ara atan soraglarynyň jogabyny eşidipde peýdalanan bolsalar ýene sorag ba girişäýliň. Boljak girişeli. Hormatly ussat hat arkaly doganymyz bir näçe sorag bilen ýüzlenipdirler. Işdeşlerimiz bu doganymyzyň soragyny meň erkimde goýdular. Indi men hem seň erkiňde goýýaryn jogap berseňiz minnetdar bolarys. Boljak. Ine, bir doganymyz kimiň adym-da aýdylmasyn diýipdir, hop bizi amanatdarlyga saklaýarys-da, onuň adyny aýtmakdan saklanýarys. Ine, bir özüniň ara atan soraglarynyň başgasyny aýdypdyrlar. Bir ýaşuly ene-atany ine ogul-gyzlary saklamaly bolanda, ony Garaz, her gaýsy bir nowgy hile edip-de, ony saklamaýarlar. We belki bir wagt ony oguldyr ýa gyz gala saklap-da boýun alyp-da ony saklagasa-da, onda şol ýaşuly ene-atasyndan palan tükany meň adym et, ýa palan ýeri meň adym et, ýa palan öýüňi meň adym et diýip-de, şeýle ýa-da gara duran pullary bar bolsa şondan bir mukdar pul şoňa gara özüne alyp-da, şeýdip bir zatlar görüp ony şeýle saklamaklygy boýun alýar. Indi şu jüre edip-de, birnäçe zat öz adyna edip-de, şeýle şol enäni ýa atany saklan adam soňra şol enedir ýa ata ene ölüp dünýeden gaýtýar. Ölüp dünýeden gaýdanda, ol indi meň palan zat meňki, ony maňa berdi, ynha kagyzda bar diýip-de, şeýle ony özüniňki etjek bolanda, hökman başga ogul ýa gyzlary oňa ygtyraz etýär we netijede olaryň arasynda gürrüň düşýär We şu jüre bolan suratynda soňra bir dogry çeleke-de bolmaýar. Ol ogul-gyzyň arasynda gürrüň bolupda we şonuň mallary ogul-gyzynyň arasynda dogry çeleke bolmaýar. Hormatly dogan! Ynha meniň tabşyrygym sizlerge şeýle ki, şeýle bir ene-atasyny saklamaklyk Bir ullakan iftihar onuň oglanlaryna. Oguldyr ýa gyzynyň imkanaty bar bolsa gyzydyr. Şu jüre bir ýaşuly ene-atasy bar bolsa, ony garaz men saklajak-da, men saklajak edip-de garaz saklajak bolmaly. Çünki näme, şu jüre ene-atany saklamaklykda bir ullakan dereje bar, bir ullakan fazylet bar. Hatda Pygamber aleýhissalatu wessalamdan bu gadar hadys bar, hatda birnäçe aýatlar bar, şoňa delalet etýär ki, bir Ýaşuly ene-atany bir ogul-gyzlary saklasa, ol ogul-gyzyna dünýäde hem bir ýokary dereje bar we ahyret gününde-de bir beýik dereje bar. Oňa görä pylan zady maňa berseň sen saklajak diýmeklik bu bir dogry zat däl. Bu hökman Hudaý ýanynda-da günäkär. Ol ene-atasyny garaz ol olara indi ýaşda ulukan bolansoň netijede Garaz, özüni saklatjak bolup, şeýle birnäçe zatlardan-da ber diýenini şoňa berägaýar, şoň adyny edägaýar. Emma ol oglanlar özleri şeýdip saklaýyn, ýöne palan zadyňy maňa ber, maňa et, meň adyma et diýip-de şeýdip-de öz adyny etdirse, ol Hudaý ýanynda-da gaty günäkär we ahyret gününde-de şeýle bir mümkin nagadar sogaplary şonuň üçin hem heder gitsin we dünýäde-de oňa bir Dogry abraý we etibar ýok. Dünýäde-de oň bir ulakan narahatçylyk oňa her tarapdan ýeter. Oňa görä o ene-ataňy size ýaşuly eneň-ataňy saklamak dagy bir ulakan iftihar we ulakan bir derejeli we sogaply zat. Bu Hudaý Tagalanyň we söýýän zady. Allah Tagalanyň bir ine şudur ene-atany saklaýan adamlary hökmän köp günälerini ýalkap şaýatda Şu jüre ene-atasyny saklaýanlaryň günäleri köp bolsa-da, şu günäleri şol ene-atasyny saklanynyň hatyryna bagyşlanyp-da, onuň indi eger bu gadar günäkär bolup-da, hatda dowzaha barmaly bolup duran adamyň-da şol ene-atasyny saklanlygyň hatyryna jennete barmaklyk imkany beter köp. Oňa görä, ony etýänler gaty bugurly iştiba etýärler we şu dünýäniň bir Maly saňa bir nesip etjek etmejegi belli däl, seň şondan haýyr görjegiň haýyr görmejegiň belli däl. Şüjre ony öz adyňa etdirip dagda, şüjre abraýyňy dünýäde sen ynha hatara salyp, ahyretde-de öz diniňi hatara salyp, şu zady etýän adam gaty bir dünýä ahyretiň zererine eýe bolýan adam bolýar. Oňa görä bu zatlary etmeli däl we bu zatlardan gaçada bolmaly. Bu hormatly ýene bir soragyny aýdypdyrlar. Käwagtlar bir Mesjide bir ulama gelýär, Kuran tefsir etýär, ýa bir dini gürrüň berýär. Şonda birnäçe adamlar şol wagty derrew guşuşy zeň urup-da, özi şoňa ýuwaşraga-da keplän bolup, bir gadyr muzahymatlyk şoňa ýetirýärler. Olaryň şeýtmekleri näjüre bolýar? Indi belli bir zat ki, her bir ýagşy zadyň gapdalyndan muzahymatçylyk ijat etseň, şonda näme günäkärlik bolar? Indi belli bir zat ki, bir gowy zada gapdalyndan muzahymatçylyk döreden suratyňda, sen hökmän Hudaý Tagalaň bir söýmejek zadyny, Allaň bet gören zadyny murtekip bolýarsyň. Bes oňa görä, şeýle bir wagtda Şol bolup duran gürrüň bir söýerli gürrüň, indi Kuranyň tefsiri bolsun, ýa bir ýagşy zady aýdylyp eşitdirilmek bolsun, şonda meselem bir şeýle guşyňa zeň geldi diýip, ýene bir zat diýip-de, şeýle oňa muzahymatçylyk etmeklikde bir hökman ulakan günäkärlikler bar. Bir ýagşy zada nä muzahymat döretmek we munda hökman bir günäkärçilik bar we ol Güwün zatdan, diýmek şu dini zatdan eşidip-de ondan haýyrlanmaň ýerine, belki sen bu tada o bu hakda köp günäni murtekip bolýarsyň we köp günäkärligi öz gerşiňe getirýärsiň. We bu hormatly ýene bir soragyny aýypdyrlar, Birnäçe adamlar özleriniň awnuk oglanlaryny özleri bilen mesjide alyp gelýärler. We şu mesjide alyp gelende ol awnuk oglanlar-da garaz gyýykda çyk dogry. namaza durmany ýa şo safa dogry durmany we ol şo jüre bir gyýyk-gyýyk edip däl dogry namazlaryny okamaýarlar we başga okyjaklara-da şeýle muzahymatçylyk ijap etýärler. Şü näjüre bolýar diýip. Hormatly diňleýji! Indi ýaňy bir gawy zada muzahymatçylyk etmeklikde bar günäkärçilikden söz açdyk. Bir-de şonýanak bir zat. Ýagny bir adam her ýol bilen-de bolsun, indi ogul-gyzyny getirmek bolsun şol awunky oglanlaryny ýa başga bir taryka bilen garaz güýçlüsini şeýle aýtdyrmak we şoňa gulak asyp duran kişi bolmak beýleki bolsun. Ýagny şu jüre garaz şo bir gawy zatlar aýdylyp durka şoňa muzahymatçylyk etýän adam hökman bir ulakan günäkärçiligi murtekip bolýan adam. Hökman şeýle bir ulakan günäkärçiligiň murtekip bolýar. Ondan eşidip-de haýyrlanmaň ýerine, sogap gazanmaň ýerine, belki, ol gaty günäkär bolýar. Bes oňa görä meniň aýtjak bolýan zadym şuki, awnuk oglanlaryny getirsin mesjide, özi bilen alyp gelsin, o dünýä mesjide gelse hökman mesjide gelmekligi öwrener we netijede ol gawy ýerik gelmekligi öwrener we gawy işlere enjam bermekligi öwrener. Ýöne özi şoňa habardar bolsa oglanlaryna dogry terbiýeläp, Haý, beýledir, haý, şeýledir. Ynha, ol, meselem, gyýyk-çyýyk etmäň ýerine ýa bir başgalara muzahymatçylyk döretmäň ýerine, oňa şeýle edep-terbiýet öwredip-de, ony şeýle dogry saklasaň, ol söýerli zat. Ýöne, aý, gelenden soňra her ýerde dursun, her nämesini özi ýük goýmaklyk, o-da şeýle gyýyk-çyýyk edip duran bolsa, bu gaty zerarly zat. Indi bi oglanlary getirmekligiň özi gowy zat bolsa, sen näme oglanlaryňa bitapawut bolmaly däl, oglanlaryňy özüň bilen getirmeli we oňa-da her an habardar bolup durmaly. Oňa terbiýe öwredipde, haý beýle bol, haý şeýle bol, haý edepli bol diýipde, oňa ynha şeýle bir biderek gyýkjyk edip oňa-muňa muzahym bolmakdan ony garaz saklap durmaly we netijede başgalara ondan muzahymatçylyk döretmeli däl, muzahymatçylyk getirmeli däl. Sen hem çynanyky öýden yhlas bilen ony getirdiň, öýde oňa gawy zatlary öwrendiripde, mesjitde gawy tarykada ony garaz saklamaly we Şeýle edep-erkan oňa taglym bermeklik bilen, ynha, ýagşy zatlary oňa şo taýda-da düşündirgi bermeli, gawy bolmaklygy, gawy durmaklygy we namaza uýup-da namaza meşgul bolmaklygy we garaz şuňa meňzeş zatlary. Hormatlysyna salamat boluň minnetdar. Soraglara jogap bölümine hem berlen wagt gutaryp bardy. Alyp barýan işleriňizde üstünlik arzuw etýäris. Taňryýalkasyn. Bolýa hoş salamat boluň. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.